Bazar iqtisadiyeti şertlerine zähmet çekýän ýurdumyzyň işegur telekeçileri ýurdumyzy azyk howpsuzlygyny üpçün etmek, bazarlarymyzda azyk we harit bolşarygyny gazanmak işlerine özleriniň munasyp goşantlaryny goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň taýyzy tawallary bilen hususiýetçilere yeňillikli kara feristeleriň ýygy-derli goýulmagi, hususy ulgamyň, önümçiligiň inkämil tehnologiýalary bilen üpçün edilmegine uly ýardam berýär. Şeýle asylly başlangyçlardan ogur alyp zähmet çekýän Mary etrabynyň çäginde ýerleşýän täze aý önümleri hozurlyk jemgyýetiniň konditer önümlerini öndürýän Datly Şerwet hususy karhanasynyň işçilerim ýokary ýylly azyk önümlerini öndürmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. İşegur telekeçileriň gözlegleriniň netijesinde hususy karhanaň önümçilik binýadan barha giňeýär. Karhanaň ýanyşyk ýerine galan kagazdan dürli görnüşi we dürli ölçekdäki gutulaň önümçiliginiň ýola goýulmagy bilen işler hasam öňe ilerleýär. Kagaz gutularyny öndürýän kärhanaň bölümleri dünýäň ösen döwletleriniň kagazy gaýtadan işleýän kuwatly tehnologiýalar toplumy bilen üpçün edilendir. Netijede kärhanada 3 we 5 gatdan ibaret dürli ölçekdäki gaty kagaz gutular taýýarlanýar. Kuwatly enzamlaryň fazlaçykly işledilmegi netijesinde bir wagtda 2 görnüşli kagaz gutulary öndürilip, olara renkler berilýär. Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan bu kärhanada şeýle-de sular ýaly dürli görnüşdäki we dürli ölçekdäki kagaz gutularynyň jemi 150 goly görnüşi öndürilýär we olaryň ýüzlerini döwrewap ýazgylar ýazylýar. Hususy kärhanada taýýarlanýan kagaz gutulary azyk, senagat we owy hojalyk önümlerini ýerleşdirmekde amatly önüm bolup durýar. Kagaz gutularynyň köpçülikliğin öndürilip başlanylmagy kärhanaň bu önümi başga ýerden satyn almak mümkinçiliklerini aradan aýrýar. Şowlu badalga alan Bäň Baýgaz ummany magtumaly Praga ýylynda bu kagaz gutulary täze aý önümleri hojalyk jemgyýetiniň konditer we süýji köki önümlerini öndürýän Datly Şerwet hususy kärhanasynda önümleri gaplamakda da giňden ulanylýar. Döwrewap we ýokary ýylly kagaz gutularyny bu kärhana beýleki hususy kärhanalaryň buýurmalary esasynda da taýýarlap berýär. Bu kagaz gutularyny islegleren barha artýar. Önümçilik kuwatyny barha ýokarlandyrýan kärhananyň işçileri orta we kiçi telekeçiligi ösdürmekde döredýän giň mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.